Acap zamanlar yolum koysun yolusuna. Beydip maskara bolup oturmada bar dolgucu onu. Bar kurtsa etip bere. Elten yerine. Ay bargıyıp geledir bedeni, ünü sarkıp hem danan. Anha çaycı geliyor. Bardan kalan. Aklı döyüm olunup geliyor. İken adın hemen. Gün boşuyordu. Komşu? Yolcağına karaşyan mı? Yekeli Kudayı yaxşı deyipdir. Gel avada. Havada, vay vay. Avada? Ben yolcağının sesini eşittin mi? Oho, kayra kovada diye değil mi? O kayra kovada diye değil mi? Şunu eşitip geldim de. Petrolyanı su var yani. Olsa nerede kal? Ot neme? Al, eğri tulağını. Nene yesiriyem. Yer köyfe dülmeyi. Toyumunacak koyan yer yutmuş. Hem garı, enem vefyetim garı vızı vay, ınzıtma kayıtman. Yeter oy. Inzıtman. İnni gider vallum atane yanına ley, yanına ley, atam kalan açıkladım. Kim oğlum?
Bundan çıktı o. Ertirin önüne adalına çıkardım. Aşkım köçefin ey ferget annenim ayınım Yattım zıtman kayıtlan Ha! Ulum erken gözünün alnına bakşa çay iltip berçekmiş. Inne nähili borka, baymını bu duruşuna koymaz. Nedir öýdýäň? Adaglasy çara berip ikinji toy tutarda. Onda ovada toy üstüne toy olacak da. Ha ola. Hadi ayarışı yerdim. Yaşılır geliyor yuvasına. Yaşılır. Olmazını bolýarlar ha. Ana bağışlasana, ana bağışlayın. Bağışlan her aydına uğur hali verim. Hemen nene bavay. Yo bağışa. Değil mi? Beylekiler katı var. Hedil verdiniz oğlum. Ay tuğle. Toyumuza kayıtsın. Yo bağışa. Sağ olun. Sağ olun oğlum. Ata, bana deme, ana bana. Kaçacaksın, kaçacaksın da utarsın, ana bana sen. Hedil verdiniz. Toyumuza kayıtsın. Yo uzağına oğlum hedil verdiniz. Ne diyene bu? Ana bana gelip. Sana aklının ağoy fiile veriyor. Ana gelin, minik parayı nasıl? Niye Ne fiile? Ne? Bağışla stayda oturuyor. Aman can ne ettim? Ata şunu vurdum. Ata şunu vurdum. Yavuzan nefi versin. Yine şu bayrağın yerine düştü.
Har gel. Geliş nereden keyin? Selim maylardan. Selim aylardan yine sekkek. Har burlar. Hani gör? Selim'in insinin kıyılmış. Öz ayağı bilen gelen soň onu kuup bolmaz ahiri. Enesi kim, atası kim, bilseler nähili borka. Aklı bir yerinemke. Näme etmeli? Ey Hudaýjany, ýa-da ýowjanyň işimike. Hay, kezzap diýse. Goňşy, ýowjana degme. Meret daýym gitdi, hemmesini bilip gelir. Dur. Yap kapyny. Gel bäri. Birden gıýgaçdy edilip üstün masal aýsa ne etersin? Gowluga däl şydatlar. Daýym gitdi diýdime. Hiç sadım bolmaz. Gülali hulluk bolar. Men häzir o gıýjagyň ýanyna gideýin. O pahyrçygy ýeke goýmaýyn. Abadan gürleş. Änigini şänigine ýet. Abatmy, biwatmy. Esasat aklı bir yerinde mi? Şonu bil. Tövbe etti Hudaýym, ýowjan. Bu näme mallygy? Bilmedim. O iler kovadan bir aksakal ýaşyly geldi. Seni öldürdi. Biler kowadan niýdim, kimlerden? Soramadyňmy? Kimlerden soramadım. Ýöne bar. Adı kim o? O gözelin giden o bosundan şutayıp. Çoğulla gelen bolmaly. Aksakal ölen seni öldürdi. Musulman öýüniň giňligi aýal maşalaň gowlugyna bagly. Eger gyýyp öýden çykyp giden bolsa, günäkär başga ýerden öldürmelär. Muňa ilki bilen ene günäkär. Ne aýtsam, köçäň giňligi goňşyň gowlugyna bagly. Goňşularyň görün bolmaly. Ay. Dünýäň giňligi padşahyň adalatyna bagly. Inni şeýitdi. Adaglyň elinden giderdi. Sogdully diýer. Ederni bilmez diýerler saňa. Ay! Oturun ýeriňizde. Akmak bolma, ulyn fiýla. Selim näme diýerkä? Şoň adalatyna bagly bu zatlar. Daýym iştana. Nam sessek biz etmeli. Sizinki näme?
İyilik görülmedik maskaraçılığa bolly. İnniki maslahat. Daýy ruhsat ber kellesine getireyim şu bagşyň. Ol näme işleýädiň? Zat durma. Hellomukam. Kızıl pullar men özüm ka. Ananla men ki. Ana. Ata. Hek adam gelin ana gelin. Hellomukam. Näme diýerler? Hey bir or tapdym. Belli zat ýok. Näsekek. Onu iyide gaýtarba bolmaz. Ay näme? Toya başla vermeli bolar. Başga alaç ýok. Bolýar. Hayır şiddet tutarsın. Gelinle yürüm açıp gelip dinleyip şiddet tutmam yani. Ana ayrılığına bakın. Allah mitmeydi hareket. Tekewul bu gözi ýaşyň näme? Beginçimden ağlayan. Tamir ýalkydym. Ede Hudaý ýetirdim. Ah aslı adımladı ey acıklı durma. Ayrım izine ey delalet yavşi. Ay bakıyla uğrama yüzünü görmeden ey. Hey koççuğut. Yo başın oy nerede? Ol Berkoy. At ver gerek senden al. Yürü koççuğut. Keyiplenenen. Yine. Yo başın oy nerede? Sana aittılar ha. Selamünaleyküm dayı. Aleyküm geliverin. Yo başın oy musun? Ova, Bağışayda yok mu de? olar şehre gittiler.
Dayda näme diýsene? Bagşyň özi bolan bolsaň özüne aýtmar boli. Sizem beresi. Sizem bilmeli şeýlerämi? Öz aýagyla gelen geldiňiň aýagy düşdün. Ýöne, bagşyň berkirak tutsa gowy bor. Onsoňam on aýdan ýerine baý gyzynyň haridary gyt däldi. O kalmağından daşta bolunjak bolup oňuşdalaram. Oňuşdular weli. Şinnilerem haýan hormatlar diýip hırsyny işleýänler tapylýar. Daýda siz men baýdanymy geňirgenmäň. Men bu zatlar aýdýanymyň sebäbi meniň oň daşyň arnaşy däl. Boljak iş boldy goýagdy bir ýaşatdylar. Biz oňa begenýär. Ýoğun özüni görse men oňa daýdaryn. Ýöne sizem bilip goýun. Men size ýamanlygym ýok. Bayram, kenekler ver. İki kenen gitti değil mi? Ocağa saytacağım durarsın. Kenekler ver. Ver değil ya o. Ay, güller seyran, güller seyran, bilmeyenni karar. Ya Allah, ne ettin ay bunu? Varsın Allah'ın ayarlı. Bunu yurdup hemmet geliyordum o. Ne ettin ay bunu? Korkulum, ürktüm. Sen bana manat verme. Sen bana aýdym aýdyp ber. Bak, sen boynun sinandan şeytanın boynu sindi. Hani el kızı udan mı çıkaylı? Alan elini. Getir. Gel bakalım. Hoppa. Ýowjan bir aýdym aýdyp ber. Bilýän näme? Ol hak, o gara ver aýdyp. Sen boynun sinandan şeytanın boynu sindi. Dinle. Eğer kim seni görüp düşmesem eyle, ameyle, dost meyli, muştağındır elem zahan karavul. Ay ben Mecnun, Gel dinle, gel otur. Sen bir boya kileyli, ay seni sersen şöllep yarı karavul. Ay karavul, karavul. Ay haydi karavul ay. Ay çölle dörün ben seylemi gölüne, ay gölüne, gölüne. Noğulna vat koşulmuştur sözüne, koy beni sever, men senlep yarı özüne. Ay seni ser, sen benlep yarı karavul. Ay karavul, karavul. Od kötürakattan o vurur yani. Ay çölle dörün ben seylemi gölüne, gölüne. Noğulna vat koşulmuştur ya. Özüne, seni sever, sen benlep yarı özüne. Ay beni ser, ben aşkım, ay benlep yarı karavul. Ay karavul. Korkunç otuyor mu? Ecem nerede? Geldin mi? Üst başın ölmüşsükle. Edildin mi? Eğnim edilen hiçle. Yürek edil servet. Yan halli bilen iler kamışlıkta aýdym aýdyrdyk. Näme üçindir? Bir kemisli görsem, yüregim edilýär. Şo ýyl adamlary owurýan, nefsim agyrýar.
Menem kemetli bolumsoň umut görýän. Sen näme kemislimi? Ejeňe maňa yetmedi bolmasa öz aýagy bilen gelin gelermi diýip. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Waalaikumsalam. Yol kurgunmu? Barma uri? Var öyle öyle. Assalamu alaykum Halifa. Waalaikumsalam. Yowzan gurgun musun ho? Tuweleme aharmada. Şu toydan toy enkdiyorsun mu da bole beliye. İliňem göwün ýykyp bolan akta Halifa. Ay bor. Han otur bakalım. Arılmanam durlanok diýäýdiň mi? Hawa arylmanam duran okdyym Halifa. Yigit halın qarrılığa salayn niten öýlengün ket